Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Täjikistana malaşyryan 2 günlük döwlet safarynyň çäklerini Türkmen we Täjik wekiliýetleri 23 sany hyzmatdaşlyk resmi namalaryna gol çekdi. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon 10-njy maýda Türkmen kardeşini Duşanbanyň Kasry Millat köşküni kabul etdi. Liderleriň iki çäk geçiren duşuklarynyň ýa-da Täjik we Türkmen wekiliýetleri giňeldilen düzümne gepleşik geçirdi. Gepleşikleriň netijesinde taraplar hyzmatdaşlyk resmi namalaryna gol çekdi. Taraplaryň arasyna saglyk goraýyş, kiber howpsuzlygyny üpsün etmek, maglumatlary tehnik taýdan goramak, ösümlikleriň karantini, obahyjylyk pudawyny hyzmatdaşlyk veterinariýa, gümrük serhedinden geçirilýän haritlar we ulug serişdeler babatda deslapky maglumatlary alışmak, iki ýurduň arasyna ýük dolanşygyny ýokarlandyrmak, halkara awtomobil gatnawlaryny ösdürmek ýaly 23 ugur boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek şertnamalaryna we ähdnamalaryna gol çekildi. Şeýle-de Türkmen we Täjik liderleri iki ýurduň arasyna strategik hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak hakynda bilelikdäki jarnama gol çekdiler. Gepleşikleriň ýa-da Türkmen we Täjik prezidentleri Täjikistanyň Hatdon vilayatynyň Dusti etrawyna Mawtumuladynaky orta mekdebiň düýbüni tutmak dawrasyna göni argatnaşyk arkaly gatnaşdy. Türkmenistan Täjikistanyň etnik türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan sebitinde 540 orunlyk umumy bilim berýän orta mektep gurýar. Berdimuhammedow Türkmen we Täjik wekiliýetleriniň duşugy neden çykyşyna sebitde parahatçylygy we durnuklulygy üpsün edýän mehanizmlary döretmek, gapma garşylyklara ýol bermezlik, ähli meseleleri syýasy diplomatik ýollar arkaly çözmek, hoş niýetli goňuşçuluk gatnaşyklaryny puwtalandyrmak ýaly urlarda iki ýurduň garaýşlarynyň üýtgeýsizdigini belledi. Şeýle-de Türkmen lideri öz çykyşynda howanyň üýtgemeginiň yaramaz täsirlerine garşy göreşmegiň, Merkezi Aziýa sebitiniň suw serişdelerini aýawry we rejeli peýdalanmagyň, şeýle-de aralyk halat etmek boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ähmiýetini notady. Türkmen lideri Täjik tarapyny halkara bazarlara çykmak üçin Hazaryň port düzüminiň mümkinçiliklerinden peýdalanmagy çagyrdy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça synçysy Bruce Panier 10-njy maýda Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanyň tranzit tagyrlaryny ünti çekdi. Turkmenistan is of course billing itself not only as a transit country for Türkmenistan elbette ödüni diňe bir demir ýol we gara ýol arkaly harytlary üst sasyr geçirýän ýurt tökmenini öňe sürmän eýsemol Türkmen portunyň mümkinçiliklerinden hem peýdalanmagyny ýola goýmagy finansiýal. But they're also trying to make a case to use the port at Turkmenbashi city. Diýip Panier aýtdy. Türkmenistanyň döwlet medeniýetine we gepleşikleriň gün tertibine sebit howpsuzlygyna degişli meselelerim giridildi. Täze çagyryşlary howpsuzlygy wehim salynmagyna garşy hereket etmekde hyzmatdaşlygy puwtalandyrmagy gyzyklanmalar tasdiklanyldy. Bruce Panier iki awtoritar ýurduň liderleriniň duşuklaryny Hytaý we Russiýa ýaly iri döwletleriň sebitdäki täsiri, Owgan meselesine çemeleşmeler ýaly döwlet mediasyna aýdylmaýan problemalaryň gozuljakdygyna ünti çekdi. Gepleşikleriň dowamyny gozguljak mesele Ýöne Türkmenistanyň we Täjikistanyň media serişdeleriniň tebigaty nazarda tutulanyny bu meseleler barada habar beriljegini şüphe bilen garaýar. I doubt they're going to report a lot about this. Diýip Panier aýtdy. Türkmenistan we Täjikistan hökümetleri insan hukuklaryny baskılamakda, ödege pikirleri basyp ýatyrmakda we medeniýet azatlygyny berk çäklendirmekde ilgiderli tanqid edilýär. Türkmenistanyň öňki prezidenti halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow eýýäm 3 hepde töwereg wagt bäri jemgyçilik gözünden ýitirim boldy. Döwlet mediasynda ýurdun syýasy durmuşynda henizm kesitleýiji roli oýnaýan Uly Berdimuhammedowyň geçirýän maslahatlary, daşary ýurt resmiýetleri bilen gepleşikleri, galy bertede gurnaýan gezilinçleri barada habarlar asla ýok. Ýogsa ozollar döwlet telewizionyasynda onuň şahsiýet kulturyny dabarlandyrýan reportajlar günde günasa efire berilýärdi. Galy bertede geçen aýyň aýagyndan bäri möhüm bayramçylyk seneleri, sol tanda ýeňis güni münasibetli hem onuň adyndan gutly hatlary çap edilmeýär. 65 ýaşly Berdimuhammedow döwlet telewizionyasynda soňky ýezek 29 aprelde görkezildi. Watan habarlar gepleşiginiň iň soňunda berilen gyýtgyça reportajda onuň prezident oglunyň tawsyrygy boýunça öňünden yglan edilmedik tapary bilen Germaniýada bolandygy, ol ýerde hem atçylyk toplumundaky idilýän atlaryň öz bolusly aýratynlyklary bilen tanysandygy ma'lum edildi. Gahrman arkadagymyz bir ýerde idilýän bedewler synlap, olara edilýän idiň taraby laýykdygyny belledi we idik işleriň derejesine ýokary baha berdi. Emma onuň haçan we näçün möhlet bilen Ýewropanyň döwletinde bolandygy, Şeýle-de German hökümetiniň resmiýetleri bilen duşuklary geçirip geçirmänligi taýyklaşdyrylmady. Sol bir wagtda reportazyň bir ýerinde Germaniýadaky atçylyk toplumunda
Türkmenistanyň daşary işleri ministri Raşid Meredowyň hem gezip ýören pursatlaryny tinlese bolýar. Ýogsa onuň hem Berdimuhammedow bilen Germaniýada saparda bolandygy barada asla maglumat berilmendi. Bellemeli ýene bir ýagdaý, Berdimuhammedowyň uçurynyň Germaniýa bu barada habardan bir hepde töweregi öň gonundygy anyklandy. Uçurlaryň gatnawyna gözegçiligi edýän Flight Radar 24 saatynyň maglumatlaryna görä, Uly Berdimuhammedowyň ulanýan Boeing 777-200 LR kısımlı uçury Germaniýanyň Frankfurt şäherine 20 aprelde gonupdyr we ýygyny Aşgabatda 28 aprelde ugrapdyr. Berdimuhammedow bu saparyndan öň soňky özek döwlet telewizionyasynda 20 aprelde geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde görkezildi. Sondan bäri şunky güne çelini geçen 3 hepdeden hem asy wagt içinde resmi derejede milli lider adlandyrylan Uly Berdimuhammedowyň diňe Germaniýada atlar bilen gedelenç edendigi baradaky habar peýda boldy. Bolmasa bu wagt aralygynda ýurda Halkara Futbol Federasiýasynyň, ýagny FIFA-nyň prezidenti ýaly ýokary derejeli resmiler sapar etdi. Ýeňis güni bellenildi. Emma bu ähmiýetli çärleriň hiç biri bilen baglylykda resmi habarlarda Gurbanuly Berdimuhammedowyň ady agdalmady. Berdimuhammedowlaryň dolandyrşy döwründe dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň birine öwrülen Türkmenistanyň häkimetlerinden halk maslahatynyň başlygynyň adaty bolmadyk ýagdaýda gözden itmeginiň mümkin sebäplerini tasdiklatmak mümkin däl. Emma mundan ozallar hem ýurduň hökmürowan dolandyrjysynyň mümkin saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýa gidilin ýagdaýda siýahat eden bolmagynyň mümkindigi barada maglumatlar peýda bolupdy. Has anygy Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň iýul-awgust aýlarynda birden bir aý töweregi il gözünden ýitirim boldy we bu onuň agyr hastadygy, hatda ölendigi baradaky gurunlaryň ýaýramagyna sebäp boldy. Ol soňu bilen gaýtadan peýda bolsa da, sol döwür azatlygyň Germaniýadaky çeşmeleri prezidenti uçurynyň bu barada resmi ýagdaýda habar berilmese-de, Frankfurt'un aeroportunda görünendigini we onuň bir gorulandygyny gurun beripdiler. Sol bir wagtda azatlygyň Türkmen hökümetindäki çeşmesi Uly Berdimuhammedowyň daşary işleri ministri Raşid Meredow bilen henizim Germaniýadadygyny aýdýar. Bellesek bu maglumaty häzirlikçe diňe bir çeşme berýär. Sol sebäpli ýokary derejeli iki Türkmen resmiýetiniň Germaniýadaky çaklanylýan gepleşikleriniň mümkin mazmunyny häzirlikçe çap etmekden saklanýar. Sol bir wagtda bu maglumaty resmi ýagdaýda tasdiklatmak mümkin bolmasa-da, Daşary işleri ministri Raşid Meredowyň garaşylmadyk ýagdaýda 1-nji maýda nowatdaky zähmet ruhsatyna çykmagyny nykdap geçmelidir. Bellesek ýurdun ýolbaşy düzümi we hökümet agzalary adatça her ýylky esasy zähmet ruhsatyna iýul-awgust aýlarynda çykýarlar. Emma Türkmen baş diplomaty sebäbi düşündirilmezden tomuz aýlaryna çelini garaşmady. Onuň zähmet ruhsatynyň möhleti hem aýdynlaşdyrylmady. Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi Meredowyň häzir Berdimuhammedow bilen Germaniýada ýa-däldigi boýunça kommentariýa bermedi. Bu aralykda habarçylarymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gözden itmegi boýunça ilada arasynda gyzyklanmanyň azdygyny ýa muňa asla-da üns berilmeýändigini aýdýarlar. Adamlaryň häzir öz günügüzerany görügi Gurbanuly bamy ýokmy hiç kimi gyzyklandyrmaýar. Onuň adyny tutýanym ýok. Dip ýurdun içindäki habarçylarymyzyň biri adamlaryň arasyndaky garaýşlary ma'lum etdi. Azatlygyň ýurdun içindäki çeşmeleri we tinçiler Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut saglyk ýagdaýlary sebäpli häkimeti ogly Serdary howlukmaç geçirendigini aýdýarlar. Uly Berdimuhammedowyň mundan 4 ýyl ozal ensem hepdelap gözden ýitip gaýtadan peýda bolanyndan soňra ogly Serdaryň hem siýasy karýerasy birden-ka götürülenip başlapdy. Mar welaýatynyň Bayramaly etrawyndan Aşgabatda baryp prezidentiň edarasyna ýüz tutmak isleýän kärinçi daýhanlar polisiýa bölümine alınıp gidildi. Bu barada garaşsyz neşir Türkmenistanyň kronikasy habar berýär. Bayramalynyň Ağa Ýusup daýhan birleşiginiň kärinçileri Köpetdağ etraf polisiýasyna eltilenden soň olaryň şahsy maglumatlary bellige alyndy. Şeýle-de olary prezidentiň edarasyna ýene girmäge synanşanlaryň düzgün tertibi bozmakda we polisiýa boyun egmezlikde jenaýat jogapkärçiligine
çekiljekdigi duýduruldy. Şondan soňra kärenetçiler öýlerine goý berildi diýilip 9-njy maýda çap edilen maglumatda wakanyň anyk haçan bolandygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlyk bu waka barada Köpetdağ Etrap polisiýasynyň kommentari alyp bilmedi. Garaşsyz neşre maglumat beren kärenetçiler özleriniň prezidentiň edarasyna ýüzlenmegine yerli häkimetleriň eden etdilikleriniň şol sanda tohum, su, tehnika üpçünçligindäki problemalaryň sebäp bolandygyny aýdýarlar. Maglumat görä bu ýyl kärenetçilere juda peshilli, çüýren, inçe süýümli gowaça tohumlarynyň berilendigi sebäpli ekinler gögörmedi. Şondan soň kärenetçilere orta süýümli tohumlar paýlandy. Ýöne ekiş üçin amatly wagtyň geçendigi sebäpli gowaçanyň gögörüşi juda pes boldy. Hasyl üçin hasaplaşyk geçirilende bizden inçe süýümli gowaça tohumynyň bahasyny saklap galyrlar. Sebäbi onuň bahasy has gymmat. Şeýlelik bilen resmiler biziň hasabymyza öz kemçiliklerini yapýarlar we peýda görýärler. Bizde bolsa diňe ýitgi bolýar diýip neşir bir kärenetçiniň sözüni çitirledi. Bu waka türkmen häkimetleri ýurtda gowaça ekişiniň tamamlanandygyny öýlan eden mahaly Balkanly kärenetçileriň ekişiň 50 götürüm ýerine ýetirilendigini aýtmagynyň ýa-da gabat geldi. 9-njy maýda Gyzylarbat we Bereket etraplarynyň kärenetçileri gowaça ekişiniň gija galmagyna tehnika we ýanyç ýetmezçiligi bilen birlikde şu ýyl sebitde tohumlyk çygydyň üpçünçiliginiň juda pesliginiň hem sebäp bolandygyny aýtdylar. Galybersede garaşsyz neşir bayramally kärenetçilere döwlet tarapyndan wada berilen mallary iýmitlendirmek üçin ulanylýan kepegiň, sarunyň, künjaranyň we şuundur lötüniň hem berilmändigini aýdýar. Kärenetçileriň velayet häkimine eden köp sanly ýüzlenmeleri jogapsyz galdy diýip neşir şondan soňra olaryň ähli döwlet edaralaryna şol sanda prokuratura we prezident edarasyna şikayet bilen ýüzlenýändigini hem ýazýar. Prezident Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň sentýabr aýynyň ahirinde 2022-nji ýylyň hasylyndan başlap buğdoýyň, paltanyň, gant şuundurynyň 50 götürümini gaýtadan işlemekden alynýan kepegi, saruny, künjarany we şuundur lötüni önüm öndürjilere döwlet tarapyndan düzgünleşdirilen bahalardan satmak barada karara gol çekdi. Döwlet baştutany köplenç mallar üçin iým hökmünde ulanylýan bu önümleri yeňillikli bahadan satmak baradaky kararyň owa hojalyk önüm öndürjileriniň buğdoýyň, paltanyň we gant şuundurynyň bol hasylyny öndürmäge bolan höwesini artdyrmak maksady bilen kabul edilendigini aýtdy. Şondan bäri plan borçnamasyny üstünlükli ýerine ýetiren kärenetçi daýhanlar prezidentiň karary bilen özlerine wada berilen önümleriň berilmeýändigini, bu barada yerli häkimetleri edýän arş şikaýetleriniň diňlenmeýändigini ençeme gezek beýan etdiler. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän owa hojalyk ekinleri şol sanda palta, buğdoý, şuundur yer alma ýetişdirilende döwlet daýhanlaryň su, dökün, tohum we tehnika üpçünçilik meselelerini öz üstüne alýar. Öz gezeginde daýhanlar özleriniň kärinde yerlerinden bellenilen möçürde hasyl almagy we alan hasylyny döwletiň kesgitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Muňa garamazdan kärenetçiler özleriniň üpçünçilik meseleleriniň yaramazdygyny, munyň köplenç ekiş işleriniň gija galmagyny we hasylyň pes bolmagyna getirýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Türkmen hökümeti we metbuat serişdeleri bu barada açaçan mesele gozamaýarlar.